Balkim үйüň çoğuňdur, balkim gepedir, balkim baýsyň, mümkün jakır, gedeysiň. Bary ketken ahiretlik dünýäge başgalarday sen de bir gün getersin. Ahiretde ar bir janga sot bolat. Anan Hudaý sottoýt ar bir pendesin. Al surabayt, үйüň kanday ele dep, abdan çoňun jegiçine eken. Hudaý suraýt oşol genen үйüňde kuğurap jürgen kança adamdy gel dedi. Ku turmuşdan üýsüz jürgen jandarga Hudaý destep nege goluň sozboduň. Hudaý senin maşineňe suktanyp kymbatby, jarzanby dep surabayt. Kış çildede jesaratan ısykta jö baratkan adamlarga toktotup jölöp tayap jür çygyňyz degenin je debegen mirez degen suralat. Gözüň kanday, terin gaýsy tüstü dep, gökpü, akpy, karaby dep surabayt. Göňüldöri çögüp jürgen jandardy baştan sulap merin tögüp koygonuň balkim antbey koygondugyň suralat. Te biýikde ne gызmatda jürgeniň Teňri üçin al bir gep da gaýdaby. Telegeýiň tekşi oşol gызmatda terip jegen rızkyň ne adalby? Tegerekde muhtaç karıp katmarga teň garagan kança soob iş jasaldy. Biz maktangan tom korgon zor işler. Bir tıyınça gereki jok Hudaýga. Bizdin todoy balkim zodoy baylyklar bir bolbogon nerse Hudaý astynda. Ebegeysiz baylyk, bilik, döwletge hiç bir muhtaç bolgan emes jaratgan. Hiç nerseden kem garçy jok beýişke bolsun dep gütüp ar bir pendesin elep alıp soob işlerdi günödön eşik açıp tosup alar bizden.